Deport bolup ýurdegelenleri Farapda karantinde saklajak bolýarlar diýip Farap we töreginde ýaşaýan adamlaryň soňky bir hepdeniň içinde bize ýygyderli ýagdaýda ýetiren esasy habarlarynyň biri boldy. Adamlaryň şaýat bolan wakalarynyň içinde koronavirus pandemiýasy döwründe karantin üçin ulanylan lageriň 2 gün mundanyň işgärler tarapyndan arasylanylyp ulanylşa taýýarlanmagy delil görkezilýär. Pandemiýa döwründe şartlarynyň agyr bolmagy bilen tanylýan Farapdagy karantin lagerinde halkyň ýygyderli gozgalanlar çykarmagy netijesinde ol lager ýatyrylypdy. Şol döwürlerde halk bilen lageriň işgärleri arasynda çaknaşyklaryň ýygylaşmagy bekanun hökümetde aýratyn bir howsala döredipdi. Onuň üstüne ýene şol döwürlerde Istanbul hawa menzilinde halk uly protest geçirip ayağa kalypdy. Bu bolsa ýollaryň açylyp karantin çäresiniň hem ýatyrylmagyna sebäp bolupdy. Öňkü karantin lageriniň bu gezek karantin üçin däldi, onuň ýerine başga bir ad takylyp ortaga çykaryljakdygy häzirden çak edilýär. Bu çäreniň maksady Türkiýeden köpçülikden deport bolup geljekleriň aňyna täsir etmek üçin planlaşdyrylan bolup biljekdigi öňde gelen pikirleriň arasynda. Ýurtda halkyň ayaklanmagynyň öňüni almak üçin dirli çärelere geçirmekden el çekmeýän bu bekanun hökümet bu gezek ýurda gazaply halda deport bolup gelýänleri belki de gorkuzyp ýa-da bolsa halkyň göwnüni alyp ömürini uzaltmaly bolar.